Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerine rowasyk ardyp edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýar. Biz şu studiýamyzda Türkmenistanyň halk bagçysy Aman Gowşuty çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler. Türkmenistanyň at gadanan artisti Öwes Orad Muhammedow, Gyzakda Ýamyr Orunov. Halipa studiýamyza hoş gördük. Täze ýyl bilen ähli halkymyzy, hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlaýar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerini rowasyk ardyp edýär. Menem Rahman senin täze ýyl arzuwlaryňa goşulýan halkymyzy, hormatly prezidentimizi täze ýyl bilen gutlaýan işlerini rowasyk, jan saglyk arzuw edýän. Halipa ine şu geçip barýan ýylmazda bir eden işleňiz, o ýetişdiren şägirtleriniz bardy, bir döredilen bir aýdym hallar barmy? İşleňiz dogrusyna gurrun başlap berdi. Ona Öwes Orad Muhammedow bilen biz ýörüýte saçylyk mekdep internatyna işleýär, muallim bolup, o dutardan men bagşylykdan okudýan beýlik saat oralardan hem. Ine şu bizim maksadymyz şu hormatly prezidentimiziň halkymyza, bütün medeniýet işgärlerine, başga işgärler şu edýän elinden gelen ýagşylyklaryny jogap edip biz hem şonu ödejek bolup, ýaşlara terbiýe berip ýetişdirmede, sadanlar ýetişdirmekde, adam ýetişdirmekde, ine şular ýaly işler alyp barýar. Owa bizim günümüz hem şu şagalar bilen bagly, onuň daşyndan hem her hili toparlar döredýär. Her ýerimiziň bir toparmyzy bar, menki bagşylar topary. Ozanyňkyna dutaşlar topary. Owa ine şular ýaly işler günü edilip dur. Onu dörejilik aýdym taýlar bilen berkidi otyr tabi. Owa. Ine şu ýany ýakynna bedewler diýip bir aýdym etdim. Owa. Onuň täze ile başlap çağalar üçin bir aýdym etdim. Owa. Ine şu her bayramçylyga, çäherlere gawat gelende şoňa gawat öňkü aýdymlar aýtdyrýar, täze aýdymlar aýtdyrýar. Şeýdip näme şu günümizi hemişe netijeli işlemek üçin, şägirtleri ýetişdirmek üçin şoň ýaly işler alyp barýar. Halipa şu köpleşigimizde haýt-haýdym bilen başlap berjek. 7 sınar diýen bir aýdym bar, şonu aýdyp berýär. Bolur. Seyran ettim delilinin bağına, yedi gerçek yedi sınav gördüm. Mahmuli parağının atası, Devlet Mehmet adlı bir pir gördüm. Kocaman dağlara başını dinlep, atasının akan tayfasını dinlep. Lanet edi kulaklarda dürünlep, çığır yet pelvanı bir şiir gördüm. O tür başındaki asmana sarı, sarını yalıp durakınık nuri. Ya Türkmenin kuvancı namatari, bozulmaca kantirarı gördüm. Üçüncüsü Mehmet Veli kemine, başın evi tağlim eder dediğine. Kiraplar düşüne onun demine, söz bilen dolayandır darı. Kimin nefesleri ile meşhuri, aşk mülkünün şahı bolun sahibi.
Ekmeğe okavo tüylerle tanır, ocağına kara tutar gördüm. Beşinci fi ol delili biçare, nice yerliğinin düştü avara. Yet sığır eleminde şeylet vara, ussatine öpker berber gördüm. Altıncı teyit nazar teydidir, dillerin kınası yüzler beydidir. Vatan deyip atlanan merdim merdidir, kaydı usul gerçeği bir er gördüm. Yedinci fi anlıqlıç mətəci, gidenle kolundan başının təci. Namıradım deyip tapman alazi, ak çekil oturun burada gördüm. Teyran ettim delilinin bağına, yedi ennek yedi çınar vurdum. Hep bölüm düştü sünü tasardağına, yedi sani büyük şahir vurdum. Türkmenin kuvancı namazı ali, bozulmaca kanti ıgrarı gördüm. Yedir hani büyük şahir gördüm. Halipa Sawol konsertimizi hayır bilen jemläp berjek. Biz halife başlarım şu bayramçılıklarda, toylarda aydardılar da. Onun şular yani cemleme aydımlarına gelinler diyen halk aydımını aytıp bererdiler. Ona benim gelinler diyen halk aydımını aytıp bereyim. Bolok Halipa. Garbi buluşmanlar hanıma, aklımda papam oldu meyva gelinler. Yigit ben diyen ben ödü yanıma, hanım o şirkunla gelinle meyva gelinler. Yigit bana cahil başıydım. Yen sözümür türdüm bana,
çağa yaşandım ha köplerim doğatın el hepi tandım ha gelin hey yandım çeke karnından ya çeke karnından götürmüşem yigitliğin baksağını Tedvarıp sakkalımın ağını bunu bilip yaman kollu meyvayı getirler ha yaşım teyzenim ayırırım ne yaşım teyzenim ayırırım ne ömür koşum ucumana tayırırım ne ha gerçekten ressemizden ay hayırlırım Ağızda kışın oğlum el hepi tanrına gelin hey yanına ha el hepi hey ya ağızda kışın oğlum el hepi tanrına gelin hey yanına Halipa aydyp beren aydymlaryň üçin, beren gurrunlaryň üçin sag bol, sesiňiň batly ýaňlanmagyny arzu edýär. Sağ olun. Şunun bilen halipalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimize geçer gutarýar. Hoş, sag bolun.